Oglalar gyzar emmäňde salam ahyryna ýetdik indi şoňa täzeligim ma näme işte men klip goýýany şol klibi kim degişi bolsa kim ýazan bolsa ýa şol aýdym bolsa adam bolsa şol adamyň özü girip glawny kommentariýany goýar eken soň dolu görnüşinde de meniň minýeňamam dinleýär eken. Indi şunu bilemen näme diýjek bolýan 3-nji şagy meniň oýnumyň siz çödýänsiňiz. Indi siziň gezeňiz geldi. Mysal üçin näýle? Bol men pikirimçe gowy düşünjeli adamlara değişim kaynağı edýän bu video. Seredin kommentariýa girýän. Mysal üçin şol aýdymçy 100% siz göreňizde näme gurlardyňyz? Näýlek ýalňyşyny aýdardyňyz? Glan aslannoya maňa gerek taşda o taňry ýakasyny aýdymçy diýip bilýän. Sag bol doňjuma plan näpsagany eýlede beýlede. Arkaýyn oň öz daşy like'am goýup geçip gidýär eken. Umuman aýdanyny hemme aýdymçy kimin klibini goýýanmadym şol aýdymçy 100% girip görýänler öňünden aýdaýyn kommentariýalaryňyzy okuýanlar. Şonluk bilen indi siz alýaňyz öz pikiriňizi aýdyp bilýän şo klibi. Özüne men görüp geçmedik ýalňyşam aýdyp bilýän şo ta. Opşym aýdany siz şon pajerji diýip bilýäňiz. Ýok, men şol aýdymçyny halamok ýa-da men şu klibi görmedim. Siz öz minýeňiňizi arkaýyn ýazyp bilýänsiňiz. Indi men şonluk bilen näme diýjek bolýar? Aslında şu kanalyň iýmini soňuny bolmaly tematikada 3-nji oýuny diýen işte siz çözmeli oglarlar. Narodny golos bolmaly. Düşündiňiz meni? Hemmäňizem şonu istediňiz dogry däm. Diňe men minýeňam bolmaly. لا ووت آخرنا قazandım anne men şonu. Ene men siziň öňüňize getirip şonu goýdum. Men şo klibi goýýan şol aýdymçam giriýär şota. Kakrasym sizden bärden putkulçat edýäňiz. Indi düşündiňiz men opşym aýdanda. Indi gezek biziň elimize geldi. Näýlik şo biz näýlik şo klibi pernime. Sen bir adam öz minýeňesini diňe özüniňki de goýup bilýär. Indi gelin opşa girdin men kanalym. Dawaýyny moglular qalan da gyzar siziň elinize. Ýazyň şota. Opşym ýazýan minýeňiňi tapag ýok. Daşy mysal üçin liçkasyna ýüzünden zadyňyzy men kommentariýamda ýazyp bilýän. Spakoýnyja ýazýanyz hemme zat ýöne sögmän haýyş edýän aýdymçylara sögmek bolanok durumuna edýän. Gönü da liç edýän. Ýa sögün ştatlary ýazýanyz. Ýani da bolsa ýa tupoyski bir zatlar ýazyp ýaşalar ýaly şagallyňyz etjek bolsaňyz gönü udaliç edýändir men siziň kommentariýaňyzda. Şu günden meýlap option filtre goýandyr men kanalymy. Şuda hemme şoňa degişli zatlar option pozulýandyr. Diňe öz içiňizdäki realny minýeňiňizi, realny düşünjäňizi şuda öz diliňizde, köçe dille däller, medeniýet dillen ýetirip bilýänsiňiz düşündiňizmi? Mysal üçin şo klip ýaranokmy ýene bir gede gaýdan şuda. Dogunjugum şular ýalyk ýagdaýda şeýle ýaranok maňa şo klip plan ýapsana şo taýny gowy şo taýda men şeýle görürdüm öz minýeňiňiz arkaýyn ýazyp bilýänsiňiz. İnnem bolun inni şeýle gitmeliler oglarlar. Inni bol üçin şa men aýtdym, men gazandym şolaň hemmesini maňa seredenni. Etdim garam, inni dalşy siziň eliňizden. Siz irşad edýänsiňiz. Dolu görnüşinde. Men öz minýeňam özüm aýdyp özüm irşad edýän videoda. Astalnoy bar da siziň eliňizdendir. Hemme sag bolun. İşiňizde düşündik oglarlar gyzar.